Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ukwal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan we işleýän türkmen diasporasy baradaky bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy magtumuly günleri nähil bellenli. Magtumuly günleri dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan türkmenleriň arasynda milli bayram höküminde bellenilýär. Şol dawaralarda türkmeniň milli şahyry atlanýar we onuň görelli şahsiýeti şöklendirilýär. Ýogsa da magtumulynyň günleri haýsy ýurtlarda nähil bellenli? Şol çäreler biri-birinden nähil tapawutlandy? Dünýä türkmenleri magtumuly arasynda nähili görellilik işler edýärler we geljekde nähili planlary bar. Azatlyk radiosu Dünya Türkmenleri gepleşiginiň inha bugünkü sanyny magtumula we onu ýatlama çärelerine döwrüň şertlerini getirýän täsirlerini öňtürýär. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy magtumuly günleri nähil bellenli. Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin bu temada açan forumuna garlylan käbir tesirleri siziň dikkatiňize ýetirmek isleýän, tesirlerde beýan edilen pikirler bilen baglanşykly gelin onu magtumuly günleriniň geçirilmeginde esasy rol oynan dünýä türkmenleriniň öňde barjylarynyň pikirini öwreneliň, söz nowatyny olara bereliň. Gepleşigimiziň myhmany Eýrandaky türkmen sehra türkmenleriniň magtumuly günleri ýaly medeni hem jemgyýetçilik çäreleriniň guramaçylorundan Ýusuf Işan Nurtagan aga. Ýusuf aga, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Elküren salam, Döwletçan, hoş gördük sizi. Men hem de adamdan dünýä her ýerine ýaşaýan hemme türkmen dogallam we köp doga salam etýän başlaryk bolsun. Sag bolun. Ýusuf aga, inha foro geçmezden owul Azatlyk radiosynyň şu magtumuly günleri barada açan bir forum var. Halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin azathabar.com sahypasynda magtumuly günleri nähili bellenli diýen forum. Şonda bir kısan tesiri okap, şol tesirler esasında sizden maglumat almak isleýän. Meselem Alfinur Astrahan diýen bir dinleýijimiz, okuyjymyz. Astrahan türkmenleri her ýyl 60 utlaýar magtumuly gününi. Garrylar, ýaşlar, studentler magtumuly parkynda türkmen tanadýa, naharlar, şygyrlar, şadyanlyk, buýsonç magtumuly türkmençiligiň garantiýasy, türkmençiligi saklamaga ýardam edýän magtumulydyr. Biziň pikirimiz kabul mübarek bolsun diýip öz pikirini beýan edipdir. Hawa. Doğru. Onun ýaşyt diýen bir dinleýijem, Döwlet Baýhan häzirki döwür magtumuly kimi gyzyklandyrýar? Adamlar öz aladasy bilen başagay, gaty arkaýynçylygyň gurrungyny edýän diýip öz pikirini beýan edipdir. Ýolmurat diýen ýene bir dinleýijem, onu gollap, "Dogry aýdýaňyz halifa, ýere çöregimiz ýok, magtumuly kelle gelenok, günne stres" diýip öz pikirini beýan edipdir. Inni habary hawa sizden alýas magtumulyň ýurdundan, watanyndan, şeýlede magtumuly şäherleriniň guramaçylaryndan Ýusuf Işan Nurtagan hawa magtumuly günleri bu gezek nähil bellenli. Onuň ýanky dinleýijileň aýdyşy bu güzaran kynçylyklar sebäpli magtumuly ýa-da düşenokmy? Halk nähil gyzyklanma bildirýär şu magtumuly günlerine. Şu arada bir maglumat berýärsiňiz. Sağ ol, Döwletçan hewre ýerli beter gawşalar awy. Şu bilsiňiz ýaly ýa-ni 19-njy maýda şol jemleýiji dawarany geçirdik. Bizen öňsül hepdelik ýeme hatyra günleri bolan gullum geçirdik. Hemme şäherlerde, ýygnaklarda, toporlarda, okuw jaýlarda. Alaytyndan har aýtjak bolan wagtym, ýa-ni jemleýiji merasimde ähli ýerden, öňkülerden, geçen ýyllardan gaty oludy. Awadan şekilde tertipli hemme zat ýer beýer bir howýymy dawara geçirdik. Bir mazarynyň başyna magtumuly işanyň. Emme ýa-ni dostlaryň aýdyn gepleri beýle biz
de beýle garaýyş ýok. Sebäbi maksum bolýan bir ykdysady ýemine bir ruhy taýdan ony adama bir belent bir arzu diýär şeýle zatlar biz ol çörek diýip ýapylan ol onja kurulum ýok. Sebäbi bäzi türkmenler şoňa bir näme diýelim ol bir ykdysady taýdan garamaýarlar. Maksum bolýan bir näme bir özbek şahsyýet bir akyldarymyz maksum bolýan näme edebi bir ýememiz ol atamyz hemme barlygymyz dilimiz sözümüz bizim edebiyatımızın bir almagyna sebäp bolan şahsiýetli şeýle ul adamlaryň dabaran şeýle tutýarlardy. Dolayısıyla ondan soň ul adamlar beýle diýmegi mümkin sebäbi öýlelerden hem maksum bolýan bir hökümet belleýär. Ondan soň ol däýerde aslında näme ol ýygnakdaky barýan adamlar bir hiç kim bir öňünden bir gerin plany we aýdan zady ýok. Diňe bu şu maksumlyň haçan dabarasy gelerdi, olan gün dabarasy gelerdi. Şol günni sanap besen adamlar bular her piyadam bolsa bardylar. Aýagyl olsa da bolsa bardylar. Şeýle gowda bara bol geçen ýyllardan has ulu hatyr ýeme gowly ýatdan çykarýaly bolmady. Ýüsüp Nurtagana Türkmenistandan mehman geldimi bu ýyl? Nähili boldy? Türkmenistanyň gatnaşyşy nähili boldy? Halk şol Türkmenistanyň sizin geçirýän magtymly günleriňizde bildirýän gyzyklanmasyna, gatnaşmagyna nähili baha berdi? Nähili baha berýärler? Ýa-da siz nähili baha berýärler? Ýolu sen näme? Bäzi Türkmenistanyň gelen adamlary jemleýiji ýanakda ýa bir resmi taýda bärde bir millet bir şeýle şowkulutunda baralaryna birine görüp bilmedik. Olar gelseler hem näme öňünden bärde mazaryň başyna tutulýan ýanakda baradan bir küçük öňünden habarsız milletin hem hiç kimin habary ýok. 2 tane awtobus bolup öldür gelip durlar geçipdirler naharlanyp gidipdirler. Hiç bundan bir gelen milletin bir karşısında durup bir Türkmenistanyň öňüne wekillik bir gutnan adamam ýok millete. Şeýle bolsa aladet ýa-ni şeýle taňry ýalkasynam ýok, hysadam ýok. Men öller bir gelip giden adam bolupdylar. Ondan soň Teherana 70'lerin sana bazı taraflarında dipli öller gelip durlar bir dağlyň içinde ýa mehmanhanalarda şeýle bolup ýa-da döwlet wekillerine şeýlerde bolup öller konsertler öýüp çıkıp giden adamlar bäzi hiç bir gelip dawarany gutlan bir şeýle bir ulu ýygnakçyga bir goşulan adam görmedik we bäzi bir kysany ýa-ni bir gelen adamlar olara meni gedelenje bir ýa bir şahsy halatynda bir gelen bir kysany adamlar olaram bu tarapdan hiç bir näme olaram ýok da olardy. Ýusuf aga, inhasiz magtymly günlerine guramaçy bolup halkyň öňüne algap beren öňde barjylardan biri hökümine şu magtymly günleri barasynda geljekdäki planlaryňyz nähili? Nähili bolmaly? Umumyň dünýä türkmenleri geljekdäki magtymly günlerini nähili bellese gowy bolar? Şu barada pikiriňiz, planyňyz barmy? Dowlatçan biz şunu her ýygnakda en geçirilmegenden ýa magtymly hakda geçirilen dawaralar öňünden bir 10 gün 20 gün öňünden şeýle enjimeler barmy, miras enjimeniň oglary, bunyady magtymlyň oglary, kelalaň magtymly zemiýetiň toparlary, Kumüştepedir, Akkala, Bender Türkmeniň ulu şäherleriniň ulu goýuşy, edebiyat uğruna alad etýän oglary, terhengi taýdan alad etýän oglary öňünden ýygnan şeýle çärelen geçirme hakda tutup pikir alýşdylar. Şu dawara geçenine soňam şu nähili boldy? Inniki bir nähili tutulmaly kemçilikler ýa bolup gowy ýerleri, aýratyn ýerlerini şu dawara suratlary bellenip ýene bir pikir oturşýarlar. Indi geljek ýyllarda da dawaralar inşallah tekrar gowy tutular öňünden reklama ýa-ni aýtjak diýjek bolan çağırışlary ýerekden başlamaly, millete duýdurmaly, haçan tutuljagy, tuğrama bilen gaty gowy hemme ýer ber, jaý Maraweteniň indi artda koýdylaryň hem diňe Marawetede şäherine aýlýar olaba. Onuň şeýlen her kimi ondan tura başlyklary, şol ugurda alad edipdiren doýasynda Hacı Beýdurdy söwdagerde gowuş tagallady, şeýle hemme üçin kemçilik bolmady, hemme taýdan gowy bolup geçdi. İnşallah nähebet geljek ýyllarda şeýle bir kemçiliksiz hemme ýerden gatnaşar türkmen oglary tamamlandy bolýar. Ýüsüp Nurtagana Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine magtymly watanynyň ýurdundan magtymly günleriniň bir guramaçysy öňde barjysy hökümine gatnaşyp beren gürüňlüğiniz maglumatlaryňyz üçin köp sag bolyň agam. İşiniz rowat bolsun. Sag bolyň dowlatçan bilen hemme türkmenleri üstünler we ýaş başlardyk bozunjalar sag bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.